Näle diýdim ýagdaýlar? Erbet. Näme boldy? Aladamma. Waý ezizim, seň aladaň meň aladam, näme aladaň bar aýt. Bergim bar. Bergim bar? Şu da aladamy? Näçe manat? 100 manat. Jana, 100 manat bolsa mesele däl. Ne 100 manat? He, nätdi? Indi bir ýüzüňi açsana. Markede-de bergim bar-a. Markede? Oňa näçe manat bergiň bar? 200 manat. 200 manat markede. Şoň üçin dünýeden doýup otyrmyň? Waý ezizim, alada etme. Meh. Meh. Nätdi? Indi bir birazjyk ýüzüňi gözüňi açsana, o men otyryn-a. Salona-da bar-a. Salona? Hawa. Salona? Kirpik dakdyrdym, ine saçymy boýatdym. Kän-ä ýaman. Salona näçe manat beriň bar? 2000. 2000? Seň güler ýüzüň bolsa weli 2000 manat alyp gitýäňmi? Melezem.